Görýän bolsaňyz watandaşlar, soňky döwür internetde şunal ýallakçylaryň sany köpelýändir, üns berseňiz. Sen bulara sesiňi eşitdirjek bolarsyň, maňa kömek edaýyn diýip ýalbararsyň. Ýöne bular seniň sesiňi eşitip sana kömek etmekden geçen öte köpçülik bolup seniň sesiňi ýitirmäne çalyşýarlar da. Seniň sesiň hiç kim eşitmesin sesiňi. Adamlar üçin iň kyn zat şu başgasynyň derdini duymak. Şoňa duýudaşlyk bildirmek yürekden. Golay adam ýanyndakynyň derdini duyup bilmeýär. Şonu başyndan geçirmese duyup bilmeýär. Olar pikir etmeýär, ýurtdaşynda bolsa kimlik problemasy bardyr. Aýraçylyk derdini çekkendir. Korkusy bardyr. Ýat ýurtda ýaşamana. Aýlygyny alyp bilmän ýat ýurtda kösenýändir. Ýurduň içinde bolsa aýlygy azdyr. Maşgalada kän dawa bolýandyr. Pulsuzlygyň üstünde, garyplygyň netijesinde. Diýinjalara wagt ýokdur. Çağalaryna seredere wagt ýokdur. Başga da müňlerçe problemat bardyr. Şolar hiç wagt biziň ýagdaýymyzda düşünjek bolmadylar. Hemişe şunýaly diňe kynçylyklar bolardyr. Şonuň üçin kynçylyk çekken adamlar hökmünde birleşip näme de bolsa öz başyňdan geçse başgasynyň ýagdaýyna düşünýän da iň bolmanda bir-birimiziň ýagdaýymyza düşünüp bilýän adamlar hayal etmän birikmeli. Hayal etmän şo bir-biriň problemasyny çözjek bolmaly. Giňlige salyp gezmeli däl. Ýogsam biz ýere girip barýar. Görýän bolsaňyz. Bizi ýere sokýarlar. Derdimizi diňlemekden geçen öte üstümizden basýarlar. Köpçülik bolup. Häzir şol adamlardan näme üçin häzirki adam maryna ziýan berip oturan hökümeti goldaýan diýip sorasaň, birinji diýjek zady şu asman asuda ýurt parahat diýer. Sebebi olar seniň näme çekkenini bilmeýärler. Näme çekkenini düşünmeýärler. Şonuň üçin biz näçe gatrak gyýgyrmasak biziň sesimizi hiç kim eşitmeýär. Adamlaryň köpüsiniň diňlemäne wagty ýok. Köpüsiniň diňläsi gelen ok. Şonuň üçin biz birleşmesek bir adamdan, iki adamdan, üç adamdan garaşmaly. Biz birleşelim de şu meseleleri çözjek bolanyň. Ýogsam başga bir adamyň derdini düşünmek gaty kyn adamlar üçin. Sag bolun.